أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. İslam dini kişilerini yaxşıga hem yamanğa bölü. Hem alayğına tugul biz özübüz de kişilerini yaxşı yaki yamanğa bölüp beribіз. Bu kişi yaxşı, bu kişi naçar dibіз. Soňgy wagtda yaxşılık bilen yamanlıkның arası şunun kadar yoğaldı ki biz naçar eýbirlerini, naçar kişilerde de hazır indi yaxşı dip eýtirge, yaxşılarını naçar dip eýtirge mümkinbiz. Şulay da yaxşılık bilen naçarlık ol dünýä bitkençe, kıyamet güne jitkençe ikisi iki türlü eýbir bolup kala bere. Alar bir wagtda butalmaýaçak, bir wagtda da alarnyň urunlary özgermeýäçek. Ne için? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaxşı kişi bilen yaman kişini çağıştırıp bulaydı. İmanlı kişi, Allah'dan korkan kişidi, ol naçarlıklardan saklanğan kişidi. Ämine günah kıluşu kişi, ol da bulsa suqır, naçarlıklar aňa kelip duruşu korkak kişidi. Ne için alay diýsin olalarını? Mene mında iki kişinin köngül halatin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağıştıra. Şuşundan gana bilirge bula, nersege biz bulurga tiyiş, yaxşı yeki nersege bulurga tiyiş biz yaman. Meselen İmam Gazali eýte, eger de sizning turunda gıybet sileseler, bıhtan sileseler horukmağızdı. Namus hem pak reputasiýy muny çiz tartaçakdy. Mene mında da şulay. Yaxşılık, izgilik kılgan kişi ol horukmay. Ol her wagtda da naçarlıklardan saklangan bola. Bilgenibizçe meselen seňe şaldyratalar eken milisiýeden. Falan kelip gittigiz eli bizge. Süz bar idi. Kişi şunduk isket şire başly özünün kılgan naçarlıkların. Aha, bu urlaganymny bilgenler, mında yala yakkanymny işitkenler, mında hıyanet etkenimni körgenler dip kişi korka özünün günahlarını isket şirip bara. Ämine yaxşılık kılgan kişi, ol olay dip oýlamy. Menim de bir naçarlygym da bolmady. Nersege eli meňa korkırgady. Hem aňa nindidir iş yaza başlasalar da, nindidir yala yaga başlasalar da, ahir çekte bu yala yakmayacak. Çünkü deliller yok. Şahitler yok. Bir neseder kelmey. Ämine günah kılgan kişi ol her wagt korkup tura. Kaçan kilirler, kaçan tuturlar, kaçan körürler, kaçan kiri tartıp alırlar ikendi. Biz de çyndan da meselen eger de maşina bilen bik tez ýeribiz eken, kitip turabız qaytkan sayın ıştıraf kelmedi miken dip. Lakin eger de kişi özüni yaxşı tuta, yolda ya bolmasa jamgyýetde, ol kişi korkmay. Milisiýa toktatkan wagtda da toktata eken ol rahatlanıp kilip alarga karşı çyga da aýta, remenim koýulgan, bütün eýbirlerim bar, tehas motorlarym bar. Ýagny mene bu günah kılmaýça ýaşaw kişige köngül tynçlygy bere. Bu bik zor eýbir. Kişi tыныç ýaşy başlay. Bir nerseden, bir kimden korkmay. Kişinin közüne tury qarap sözün eýte ala. Yaki kişiler aldında ıýalmay. Ämine günah kılgan kişi ol tыныçlygyny ýogalta. Ol ýyklaganda da awır, iýine gaýtkanda da awır, iden çygyp gitkende de awır, işine barganda da awır. Men şol meselen ide bulgan wagtda da, eger de ol hatynyndan akça ýaşyryp kaldyrgan eken, ya bolmasa hatynyna hıyanet etken eken, ya bolmasa balalary karşında bir naçarlyk işlegen eken, ol äligide bayağı ide de korkup ýaşaýacak. Mene şoňa görä de günahly kişi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oldy korkady. Anyň köngüli tynyç tökildi. Ol her wagt näşuşy depressiýa halatyndady. Eger de hazırki jamgyýetke garasak, çyndan da bik köp kişiler depressiýaga berilgen. Hem şuşy depressiýanyň sebebi günah kılı tugul miken? Kılgan günahlarybızga jaza kötü tugul miken? Şunun turunda muhtaram kardeşler oýlansak idi. Hamda indi nindidir jigan wak mallarybız köngül tynçlygyna infarkt, insultqa tura miken? Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.